ruhuluk many tutmaňyz näme sebäp boldy? Ruhuluk mana yüz tutmagyň sebebi demma soğuradı men. Ruhuluk manlara yüz tutmaly olar peýda bermedi. Derman verdiler, peýda bermedi. Bu oğlumyň bir dosty bar eken, şol aýtdyr oğluma. Men aýallygyň gutulup geldi şoňa gidip, senem kaýkaň şoňa gidip görkezäýsen diýipdir. Onuň oğlum geldi, kaýka şeýle Lukman var, şoňa gideldi. Men bolýa diýip onu gaýtdyk. Men o wagt öýde yaramakam, dik oturmaga da yaramakdym. Hem Osman haçan başlady? Ay şu ayarım bolandy da. Bir ýarym şeýle. Onuň näme bar? Onuň gowumdy? Onuň demmotanak, davlenim var. Yüreğim näzadiyetler, nemeler, Lukmanlar. Onun bäri gaýtdyk. Geldik, onun gelýäne atamlaryň ýanyna geldik. Bir de soraşdyrdy ýagdaýlarmy. Bolýa dedi, men bejereýin dedi. Ýöne men diýen etmeli bolsun dedi. Menem bolýa, näme etmeli boldy, eder. Hep neme bejerge başladık. Indi şuňkuňa 7 gün bejerip gowy täsir etdi. Şu dem Osman mady diýdiňiz da? Başlanyny nähil başlady? Başlanyny soňap dem agyralyp başlady. Ýataňyzda ýa bir iş ediňizde ýa oturýan? Ýatamyzda gowy. Emmas otursam, yerimden tursam, başyma elim gözüm garaňkyrap demimiz başlatdy. Onu berhiz bilen bejerýän eken. Neme? Lukman. Ol biri neme ekdi. Serdar ýoluna ekden ikinji günüme maşyny içinde öz maşynla oturmaga yaramady. Onun bar düşemezsen golundan tutup 500 metre şeyle yürüttü. Ondan sonra yavaş bir giyin geçtim. Özüm yok, çıktım bir 2 kilometre. 2 kilometre çıkıp bir talim oturup, yine de şu 2 kilometre iyinde piyade yürüdük. Ondan sonra her gününe Serdar yoluna gidiyor. 5, 6, 8 kilometre geçeceğiz. Kömek edýärsiň. Gowy kömek etdi. Meňin häzir ýagdaýym gowy. Men bejergide häzirim. Bunun meýlägim hasam gowlanarym tamam bar. Atamradyna ýaňy bir hastalar bilen söhbetde şolukda. Şona bir ýaşly aýtdy. Men öňdem bolýardy diýdi. Tomaşaşlarymda pikir edýänler näşe demosma bolsa ýokman bir öýkün ugrunan ýürütülükmanlar bejerýär onu şeýlem. Ýöne şu ýaşlyň aýdyş ýaly demosmasy nähilrak size ýututmasy nämeden barda? Näme sebäpli size ýututypdyr? Hemde şu siziň bejeriňizden soň ýeňlemeginiň sebebi näme? Ol ýaşly ne köp wagtdan beri ýaragsyz ýagdaýda, gat agyr ýagdaýda getirdi oğullar zatlary. Ýüregem bilen aktor 5 ädim bäli. Şu demosy hiç ýere ýöne ýatyryp diýen ýaly maşynyň içinde de ýatyryp getiripdiler, şo getirilende. Onuň muň sebäbini doktorlar bilmeýänler. Nämeden demin gysýanlar. Ýöne bizinden şunu soňundan bäri gelende barlyk sähätsek şu hemmesi şu dogul keterilen gorkudan bolanyny men anykladym. Şol gorkudan hem dem gysmaň bolýanyny gorku görnüşli. Sebäbi şu dem gysmasy howa ütgemesi zat bilen bagly bolup bilýän eken. Bir hereket edende ýa bir ýel turanyny zaten hasam beter dem gysýan eken. Şoňa men şoňa men dogula düşýänim bildim de. Ondan soň sonra oturdum. Öýüne araçyk aladyrak, gaýrylarak bir ogly azar beripdir da, şoňa bir açyk nemerak güne kynrak güne düşen soň şoňa dogula düşüpdir. On görnüşi şol demosma görnüşi dogul bilen bagly. Dogul alada gaýgy şu pikirler bilen bagly. Gorku bilen bagly. Asly demosma boljak bolsa ol bir näçe ýyllaryň dowamyny döreýär da şeýlem ýuwaş-ýuwaşdan
Hawa. Bir näçe ýylyň dowamında eger alergi ýa-da bilen bagly bolsa köp ýyllar bäri dowam edip gelen bolmaly. Mümkin şol bir näçelik golansaň başgalardan şondan bolup bilipdir. Şoň nemesinden esasında bolup biler diýip özüm pikir edýän. Onuň şu beceriň esasında men ýetaty bejerýänim neme gorku da şoň ýaşylda. Şu gorkularyny aýryp başlamysyň demusmasy aýryly näder Serdar ýolunda tügeleme gününe 8 kilometr daýyn ýörýärler. Ýöretýän, özüm öğretýän akadep. Hawa. Ondan bir hiç saklaýarlar. Bir aýatym ütdeşik okol derman oňa zatlyk edemek hiç hil sancym zat ýok. Esasy şoň bilen gurrun geçirmek, öz keselini düşündirmek, özüne näýilek şoňal howsalaly ýagdaýlarda nädip özüni gorap saklamak, ýel turanny ýa garanky düşüp gelýär ýa bir nemedik gelýär şoň howsala düşmän özüne rahat saklamagy öwretdim mene gülýär näder bir hepde ýalyk golly şoň bejeri alyp berýärni şu wagtda ogullarda atlar görse beginerim kadän şu wagtda şoň göterip getirdiler da indegem görenaklar ogullary çağlar görenaklar şol ýörep ýöreni görseler 8 kilometr ýörýär diýseler şoň ananmazlar mı karam diýen şoň şeýdip ýörşüne. Seherden geldim. Bu doktorun yanına, adamların yanına. Geldim, Serdar yoluna gidecek kontrol. Ondan bana diyor ki deliydi, benim kayıtım Serdar yoluna. Nerede Serdar yolundan düşüp gelsiniz. Ya soğuk torlu deme, ben beceri olamda. Şu bir ay bolup var ya, o da 25 günden oldu. Ne geldi? Cadayla. Davleni ne aydı? Davleninden bir 80'de yürüyordum. Bu arada? O gelden kan ne dedi? Gelmekam bir kavat gittik ne var ya de. Kavat derler var ya. Sonunda beceri olan günü herhalde. Beceri alalım ben. Davleni karana. Davleni mi malana yaptı buraya?